Büyük oğlum nartı edere işem tapmadı yere nanam tapmadı 10 çağası var. Bir kelinim var. Bana öyle zıgdı gitti vardı. Bilen yok men nam etmiyor, nam etmem görünüyor. Menin asa uğlumam yok, yağımam yok, birincimem yok, bir girere divalımam yok. Yapınaram doğru düşogum yok. Men ama nasılara yapara, giydirere edilmez tapam yok. Ne deyin çaram yok, eder lazım yok. Bana öyle ağrın aydında ağrın. Aydatandan sonra gün güzeran gerek abi. Aydatandan sonra mali mesela bulmuyor. Aydatandan sonra gerek bul. Men ne deyin, men eder çaram yok. Tamam. Hayır. Ben 3 murpe. Oğlum uşağına da Teala hemmeden alınmış mı? Allah'a berekallah solarımız. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dostlar, mana görüşüňiz ýanak bugün hem Rozan aýynda Ez Palwan ajagy bilen bir garip aýla ýardamlyk etmene geldik dostlar. Mana görüşüňiz ýanak bir familya bir dat gerek bolsa aldyk. Miwe hoş mana namaz hem ýakyn. Roza bakar mana 2-3 gün galdy inşallah. Namazy iýmişem alan ýokdur diýip namaz iýmişlerine çinem Ez Palwan ajagy bilen alyp geldik dostlar. Ez Palwan ajaganyň Facebook sapatyna, YouTube chanalyna subscribe edin dostlar. Hem işen ýylyň hyzmatynda dostlar. Şu rakam garip fakir miskin aýlalaryň eline tutup ýardamlyk etdi. Dostlar mana Rozan aýynda. Hem ol aýlanyň gynçylygyny özlerinden hem sorar. Aziz doganlar maşiyata geldik bu familya. Hatta gynçylykdaken. Owa tünekede. Mana bir zat gerek bolsa aldyk. Rozan aýlary Allah razı bolsun dostlardan. Owa ol bir ýerden motor gelýärken bakşa bir ýoldan geldik. Owa ol familya ki barbyn bilmedik. Soň familya bir jaýda bir gaýta goňa pul nakda berip, mana bularym tam owady koraka getirdik dostlar. Dostlar görüşüňiz ýanak Rozan aýynda şu rakam gynçylyk baýerlere ýardamlyk etýär. Ez Palwan ajagy bilen dostlar mana görersiňiz videoňy damasy biller bilen galyň. Dostlar görüşüňiz ýanak şul aýdan garip aýlamyzyň üýüne geldik. Mana görüşüňiz ýanak howlullary hem ýykyk Rozan aýynda. Dostlar gynçylyklaryny özlerinden hem sorar. Bul mamajagymyzyň köp gynçylyklary bar eken dostlar. Yaman gynçylyk diýip zeňurdylar. Mana dostlar howlusynyň hem içe gynçylyklaryny mamamyzyň özünden hem sorar dostlar. Mana dostlar. Ele mamamyzyň paksalary hopuk. Onlar mana geldik bu familya, mana gynçylykdan soradyk. Mana hali zatlar kesin bereli. Mana bir yere şu gynçylyk familya geldik. Gaty gynçylykdaken görüşüňizde mana bu zatlar alıp geldik. O gurgudana gerek zat bolsa baýla, gaýmagy hemme zat bu namazda ki namazdan geldik külçe mülçe bakşa zatlarym aldyk. Hele birinji mikrakam aldyk. Ulan gaty gynçylyk bar eken. Mamacan näme gynçylygyňyz bar, näme müşkilatyňyz bar? Köp bir güzeranyň gaty gynçylyk diýdiler. Dillerim günümüz, oğlum benim günüm yaman bir kıyınçılık. Özüm bir biwa ahatın. Büyük oğlum nartı edere işem tapmadı yere, nanam tapmadı 10 çağası var. Bir kelinim var. Bana öyle zıgdı gitti vardı. Bilem yok men nam etmiyor, nam etmem görünüyor. Menin asa uğlumam yok, yağımam yok, birincimem yok, bir girere divalımam yok. Bana şu ınkılapın hemme zatdan bana varık bayran, hemme zatdan harava dönen. Mena ozal kutasıl düğümsüller bana öyer verden beriyor deyip eşittim. Sizler gayrat edin, sizler berip durun, kömek edip durun. Bana mende hiç narsa yok. Özümem bana 64 yaşımda. Hadi doganlar gördüňiz mama gaty gynçylyklaryny aýtdy. Mamacan Huda berýän teşvik etmem bana ýene size 3 murpun akta pulam berje boşmaýan. Hayır. İnşallah. Ama tatillerinde bu kömekleşen hayha dostlarına näme aýtjak diýjeňiz bar? Hemmecine teşekkür ediyorum. Hana sahabatlarım, hemmecine teşekkür ediyorum. Men bir biwa hatım, men mana bir gal çiğil çağa, mana çağacıklarım, men kettecesi yağı 10 yaşındacık menin medrese goýan, men şunun harjyny tapyp berip bilemýok men. Otur gatmany ýene elimizden gelen kömegi sizlere maga edip durun. Hani etjek kömegimiz maga mana şu iyicek, işjek mana yapınaram, doğru düşogum yok. Men mana şulara yapara, giydirere edilmez tapam yok. Ne deyin çaram yok, eder lazım yok. Mana öyle ağrın aýdynda ağrı aydatandan sonra gün güzeran gerek abi. Aydatandan sonra mali mesela bulmuyor. Aydatandan sonra gerek bul. Men ne deyin, men eder çaram yok. Näme küýnek diýdiňizler mi? Ya giyemisiyor. Näme gynçylyklaryňyz bar? Hemme de kıyınçlıklarımız ama. Ha? İşte Bunu guduraňyz näme rakam? Kıyınçlık yaman. Küýnek giýen ýok. Ya. Man namazyň üstünde mana ýemişem getirdik ele hem ýekler atdan getirdik. Hoş bolduň da. Hoş olduk. Bana
Ayın eden işleriniz rağbayış olsun, sizlere 40 sültenler yar olsun. Hudaya edip dönen işleriniz müdamı üstünlük bol versin. Her nebiller yani garibe nerede olsa sizler karışıp görüyorsunuz. Amin. İnşallah davada bulun, inşallah da bizler hizmette, bizler bu haysever juvanlar, haysever tacirlerin kömeklerine sizler yani garip familyayı istiyorsak, onlardan Allah razı olsun. Her yerdeki bol yaşıyor misafir oğlanlar, tacirler hemetin başı dik olsun, ömrü uzak olsun, işler uğra olsun dostlarım. Şakan familleri istiyorsak kömeklerinize. Hem işin bizler hizmette. Nima gedin diýipdi? Rozan aýynda Hayır, mana sizlere şunuň iýeren pulundan hem berjekler. hayır, Kimin? hayır. Man 3 mult be. Oğlan uşağı da tala hemme de alın hoş mu? Allah'a Yine de. emanet. Berekeler İnşallah. solarımın Hiç hemen. teşviş etme. Verin, Şol Rozan aýynda bereketli aýlarda mana şol sadaka iýeren sadak kabul etsin, şol arzularına yetsin. Eden uzat billere uzadan kömeklerine, billere eden sul hizmetlerine, onlara da min mertebe biller teşekkür ediyorum ben. Billeri yatlaптır, biller bana egin başta çüçüp üstünü oturttuk. Hudaya solun her nasıl eden kömekleri o min mertebe sahip olsun. Sizlere de bu işleriniz tam üstünlük olsun. Maksat muradı bu taşolara burada. Maksadı var olsa Allah gövün maksadını versin o. Bunları istirip götür. Mamacan hoş buldun Hadi mu? hoş bulduk. Min mertebe Hoş buldun da oğlan ya. Hoş bulduk. Ana.